Alem Video. Sizin ýatdan çykmajak bagty günüňizden ýokary filli Full HD formatdaky video ýalgylar. Ata-eneleriň uzak garaşan arzuly görýär. Perzendleriň ýatdan çykmajak bagty pursatları. Elbetama süýüp hem süýülip ýaşan. Hiç gaçan arramayan nikaly bolar. Alem Video. Ýazyň ýeter güýdüňe. Ömür iki ýedek däl. Şoň üçin ikimize Artık hiç zat gerek däl. sarylmasyn gülmeňiň, eýir solmasyn gülbeden, İkimize bir mendil, ikimize bir bedew. Her seher arzum bolsadın yanımda, dünyada bagtly men sen bilen. Bağımın kızıl gölü men sayrayan bilbili, bilece tay bolaly mehribanım menin. Ovadan gözlerim, mehirli sözlerim, cana canım menin, söylenim menin. Ovadan gözlerim, mehirli sözlerim, cana canım menin, söylenim. Dünya maly bir püçük, bolsa öýde garaşýan, ikimize bir üçük. ikimize bir asman. Söýgüň bolmaz sermisal, söýgüňe sarpa goýdum. İkimize bir wusal, ikimize bir aýdym. Bağış edip sevgimi, bu köňlümiň törüni, bagtymyzy bile baglaly, uzat ellerim maňa. Geceler ayımsın sen, gündüzleri humayım men, bagtymı yar bile baglaly, mehriban yarım. Ovadan gözlerim, mehirli sözlerim, cana canım menin, söylenim menin. Ovadan gözlerim, mehirli sözlerim, cana canım menin, söylenim. İkimize bir şatlyk, İkimize bir gussa. Gussaň ýüzi aşakdyr, köňül köňle gowuşsa. ikimize bir taglym, İkimize bir takat, takdirimize müň tagdym. ýaşap ýörsek rahat. Ovadan gözlerim, mehirli sözlerim, cana canım menin, söylenim menin. Ovadan gözlerim, mehirli sözlerim, cana canım menin, söylenim. İkimize bir gadam, İkimize bir ikwal, ikimize bir watan. artyk hiç zat gerek däl. Dinle bu dadı, yanırdı meni, aşkın peryadı,
Duymayanlarım yürek çydar mı sensizlikde yar bu elim dar mı canım sensiz geleceğime yol yok vaadın ki başkaça hayal yok Denge seni gördü gözlerim ananay Denge seni söydü yüreğim ananay Sevgilim O cadı sende var O cadı sende var Yar sensiz olmayar Olmayar Aşık bu yürek O cadı sende var O cadı sende var Yar sensiz olmayar, olmayar Aşık bu yürek Sana bağladım ömrümü, köngülüme durmuşumu O durmuşumu Dinlesin bilen geçirmek istedim güz kışımı Kurşudum taşımı Gece ayım oyum sen Humayım gönlüm sennedir Seni yılı mehrinden yılayın Baltım şolludur O cadı sende var O cadı sende var Yar sensiz olmayar, olmayar Olmayar yürek O cadı sende var O cadı sende var Yar sensiz olmayar, olmayar Aşık bu yürek
Şuraya toyduk geleydi. Ozanım toyuna gelmek hemmemizin ekiletsin. Baktım anlayamadım. Onları ver. Buyurun. Rahatlı olsun. Ayrılmıyor. Çay başlarım. Çay
Arkada faykasından diyarmaz gülaçya. Bir karar devletimizin bahtiyarlık döwründe bayramlarımız bayrama, toylar toya gülaçya. Bir karar devletimizin bahtiyarlık döwründe. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, ýaşly ýaş kişiler ähliňizi owadan günde, toyly günde hoş gördük. Mehriban adamlar, bilşime diýaly türkmen dilimizde toy diýilen 3 harpdan ibaret gysgaçyk çaklaňja bir söz bar. Ýöne şu gysgaçyk sözde de ummatsız arzuwlar, ummatsız dilekler jemlenen. Ene bu sözde atalarymyzyň ýyllar boýy çeken zähmetiniň miwesi bar. Bu sözde enelerimizin ömürleri barabar arzuwy, umydy bar. Ene hut şoňçyny milletimizin toya bolan garaýşy, toya goýýan sarpasy ýetgeşik. Elbette insan ömrü toylaryň onlar çatyny beslenýär. Ýöne şeýle de bolsa, olaryň içinde iň köp arzulanýany, iň köp arzulanýany elbette bagyt toy, durmuş toy hataplanýar. Ene bedem şu gün, ýagny 2021-nji ýylyň 11-nji dekabr güni toy libasyny beslenen Dädebaýewlaryň döwletli ojagyna hemme tarapyndan sylanýan, hemme tarapyndan hormatlanýan bayram geldi agamadan Nargul gelnejemeden asly hemdiyesi halal Agdyr maşgalasyna Bahar Gülüň bagyt toy münasibetli birek bilen didarlaşýas. Elbette munyň ödem bize ykbalyň geçilen ýene-de bir taýsy sowgadanyň, ýagny ýene-de bir günümizi toy bilen geçirmek bagtynyň miýesir edildiginden sowutdamasdyr. Mehriban adamlar, sizin hemmäňizde ýene bir ýola toy eýleriniň Dädebaýewlaryň adyndan hoş gelipsiňiz diýäs ähliňizi hoş gördük. Işleýäriniz açyk bolsun, ýençeleriniz noş bolsun. Ene hormatly adamlar, dawaramyzyň sebäpkäriniň bugün özüniň iň gürege ýakyn mehriban insanlarynyň gurşagyna bagyt toyun toýlaýan Bahar Gülüň biziň aramyza gelip ýetmegine ýene-de azken wagt bar. Şoňçyna mene de sizin ähliňiziň ünsüňizi ýene bugün dawaran hyzmatynda bolýan Älim Aýdym Saz toparnyň dogondary Ihlas Wefa ýobasy araflaryň ýerine ýetirecek. Owadan Aýdym Sazlaryny çekmek isleýäs. Ajaýyp aýdymlar diňe siz mehribanlar üçin ýanglanýar. Diňleýän diýinjalyň. Eýdet alyň işleýäriniz kem. Şähtiňiz açyk bolsun. Ha o geçip barýar aýlar güller, geçip barýar aýlar güller, men saňa garaşýan janym ýat bolupdyr süýen gözler, men saňa garaşýan ýarym. Garaşýan janym, söýgüsün gizlep ýörenim, men saňa garaşýan janym. İkimize tanış çeşme çağırıp dur sesin geçte, ýalňyz duruna düşläp geçte, men saňa garaşýan ýarym. Geçte men saňa garaşýan ýarym. O ýatlap aýdyn
garaşan yarım. Yodolurdan düşüp yolum, qarap baryan sağı solu, sağı solu. Gelsen dünyam halim sonra, men sana garaşan canım. Gelsen dünyam halim sonra, men sana garaşan canım. İkimize tanış çeşme çağırıp dur sesin geçti. Yalnız duruna düşlep geçti, men sana garaşan yarım. Yalnız duruna düşlep geçti, men sana garaşan yarım. Gel sana garaşan canım. Güzelliğin önüne Dizim epesim gelýär. Ne kudret var görküňde, gülüm göresim gelýär. Ne görmesem seni, gülüm göresim gelýär. Sen dünýäňe müşke anbar, atar sepesim gelýär. Utanma gel yanıma, tanıhansızım var sana. Aydın gözüm şanıma, sensiz dünya darmana. Utanma gel yanıma, tanıhansızım var sana. Aydın gözüm şanıma, sensiz dünya darmana. Aşık bolup yörün gülüm ışkıngda. Mıdam senin ornun bar menin köngül köşkümde. Günne görmesem seni, gülüm göresim gelýär. Sen dünýäňe müşke anbar, atar sepesim gelýär. Utanma gel yanıma, tanıhansızım var sana. Aydın bizim şanıma, sensiz dünya darmana. Utanma gel yanıma, tanıhansızım var sana. Aydın bizim şanıma, sensiz dünya darmana. Bolay ayrıyıp yarmana. Sana aşık oldum eyyem, men seni batımı duyan. Gözlerim men canım alya, men edine seni süyen. Sana aşık oldum eyyem, dine seni batımı
batımı duyan gözlerim men canım Aliya mene diňe seni süýen Gynama sen gynama aşk yüreğim sinama yalvarıp sen ne dedin duygularım oynama Perilen perisi yüreğimin iyisi bu aşık gözlerim geliyele göresi sen gelsen yanıma yalvarıp çalacak bolsak biz bilecek kalbımın iyisi sensin yekece ben üçün yekece Sana aşık boldum eýem men seni batymy duyan gözlerim men canım Aliya mene diňe seni süýen Sana aşık boldum eýem diňe seni batymy duyan gözlerim men canım Aliya mene diňe seni süýen Sen gelsen yanıma yalvarıp çalacak bolsak biz bilecek kalbımın iyisi sensin yekece ben üçün yekece Sana aşık boldum eýem men seni batymy duyan gözlerim men canım Aliya mene diňe seni süýen Sana aşık boldum eýem diňe seni batymy duyan gözlerim men canım Aliya mene diňe seni süýen Biz äli video studiýasynyň ýokarky video ýazgylaryna tomaşa etip başlan edi. Tomaşaçylar nebelşimi ýaly şu gün 2021-nji ýylyň 11-nji dekabr güni. Ýagny toýlar ülkede Türkmenistanymyzda ýurdumyzyň milli bayramynyň halkara betaraplyk gününiň öňü sirasynda däde baýyklaryň döwletli ojagynda ulu şahatlykla şagalanly toýlanýaýyna bugün Bakırgül dogulmadyň bag toýuna şaýat bolup şu döwletli ojagy gazabatan äkli meýekbalaryň dillerine we yüreklerine şu günkü dawaramynyň sebäpkäriniň adyna toý eýleriniň ähli däde baýyklaryň adyna gowardylar bar. Ele biz häzir şol ajaýyp arzular bilen dawaramyzy dowam edýäs. Toylar kutlu olsun, bahtım ağlayıp olsun, barın yerine ayağı düşsün, hizmeti buyursun, şu gülü oynak katlaşıp durmak nesip etsin. İzmir'e toyları, üyüne gelene toy dikkeleydi. Al yaşlar bahtlı olsun. Toylar kutlu olsun. Toylar on olsun, bahtım ağlayıp olsun, gelip git gelip gelsin. Ay konusu bahtlı olsun, barın yerine ayağı düşsün, bahtlı olsun. Al bahtım ağlayıp olsun, on olsun daim. Al toylar kutlu olsun, paran yerine bahtlı olsun. O şunyan toyda oturmak niyetler ettin. Allah'a olun. Toylar on kutlu olsun, barın yerine ayağı düşsün, bahtlı olsun. Al bakuli, o baktın açık bolun, alman gözün kuğuluk bolun. Şu bayram yıldağın toyununa el müdamısı adımdan gülüp durmanın arzu ödüyor. Təzeyillerim yetkilin, təzeyil bayramının kutlu mübarek olun. Hem ben gelen toy mübarekesini kutluyor. Yaşlar baktlı olun, barınlarına ayağı düşsün. Mehriban adamlar owadan fursatlarda dawaramyzyň sebäpkäri bugün ödüniň iň güle goýakdy. Mehriban insanlaryň gurşagynda ödüniň bag toýun toýlaýan Bakırgül toýxanamynyň işiginde. Hemmämiz ýaňlanjak owadan aýdanlaryň sadaryň aslynda örtürüp el çarpmalar bilen dawaramyzyň sebäpkärini gaşarýar. Mehribanlar hemmämiziň adymyda ýaşy şeýle toýlar kerbirimide, kerbirimiden ogul gydymyda nesip etsin, miýetsir etsin. Hemmämiz örtürüp dawaramyzyň sebäpkärini gaşarýar. Toylar kutlu bolsun, toylar dowamly bolsun.
Yaşlar bagtly bolan toylar gutly bolsun. Äklime ikbalaryň şahatlygyna çok önemli. Bu godan aýdylaryň owadan ardolaryň aslında dawaramyzyň sebäpkärini garşalýar. Ihlas wepa dawaraň şanna. Toylar gutly bolsun, toylar dowamly bolsun. Dawaramyzyň sebäpkärini garşalýar. Toylar gutly bolsun, dawaramyzyň sebäpkärini garşalýar. Owadan aýdymlar bilen. Yaşlar bagtly bolan. Vay vay. Bu baltıma sataştı bir kara göz, tarifime tapılmaya layıksız. Bir vakanda yüreğimde koydu kız. Aklım alan biri dadım gelsene. Gel bugün, toy bugün. Gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alan biri dadım gelsene. Aşka kalan mehribanım gelsene. Aklım alan biri dadım gelsene. Aşka kalan mehribanım gelsene. Ya. Sağ. Vay vay vay. Hay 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 hay. Ya. Sağ. Ahe ahe. İlawına kesten ağız ayağına. Söyüp seni canım yeter ayağına. Ne vakit geleceğini duyuyorum. Aklım alan peri kaldım gelsene. Gel bugün, toy bugün. Gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alan peri kaldım gelsene. Aşka falan mehribanım gelsene. Aklım alan peri kaldım gelsene. Aşka falan mehribanım gelsene. Gel bugün, toy bugün. Gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alan peri kaldım gelsene. Aşka falan mehribanım gelsene. Aklım alan peri kaldım gelsene. Aşka falan mehribanım gelsene. Toylar gutly bolsun, bereketli. Sağ sağ. Vay vay.
Berekallah malat seyda varamadan sebäpkärni tansar bilen garşalan mehribalary janyňyz sag bolsun. Ile hormatly adamlar, hormatly mehmanlar, ýaňy belleşimi diýaly bugün Däde Baýyplaryň bayram geldi agamyzyň Nargül gelinejemiziň döwletli döwrany ojagyna Bahar gülüň bagyt toýlar toýlanýar. Ile edil adamlar ilki bilen ilimizdäki asylly däw berip, ýagny şeýle bagyt günne, şeýle arzuklaryň musal bolýan purdadyna aramyzda ýok mehriballaryny ýad etmek edäkedine eýerip, Bahar gülüň mehriban kakasy Türkiýe şagamyzyň mehriban garrynesi Dursun daýdamyzyň ruhlaryny hormatlap, siziň ähliňiziň ör turmaklaryňyzy haýyş edýäs. Kıyın günümde ağlap arzamaytjagam. Mehribanym, sen düşýärsiň ýadyma. Ömür boyu wesiýetleriň tutjagam. Mehribanym, sen düşýärsiň ýadyma. Minnetdar köp sag bolun. Türkiýe şagamyzyň Dursun daýdamyň ruhlaryny hormatlap öýtüren başagan mehmanlar bagtly bolun diýäs. Elendim bugün dawaraň dowamyny Bahar gülüň adyna bugün toý eýleriniň ähli Däde Baýyplaryň adyna aýdyljak arzuwlaryň ilkinçisini beýan edip dawarany açykdyp oglan etmeklik üçin her bir haýyrly işi ýaşullaryň ak patasy bilen başlamagy makul bilýän türkmenimiziň asyly däwine erip hormatly ýaşymyzy Somak agany ul hormat bilen dawara mikrofonyna çagyrmagy maňa ruhsat ediň. Somak aga geliň, toýmadyň ilkinji gutluk sözleri, ýagny açyk sözler sizden arzuwlaryňyz bilen toýmady başlap berseňiz. Hormatly ýaşymyz, hormatly agamy, Somak aga ul hormat bilen dawara mikrofonyna çagyrýasyny, toýmadyň ilkinji gutluk sözlerini beýan etmeklik üçin, dawarany başlap bermeklik üçin gelin ul hormat bilen, Somak aga. Toýmadyň ilkinji gutluk sözler sizden başna. Kadın toya gelen mehmanlar şu gün Taşol vilayetinin Türkmen Masyetrarın matumunu Dağamırın keminin geçtiğinde ulusat, ulu toy voltur. Bir neçe günde devam etti, Däde Baýyplaryň masalarına toy açıklayıp ıglandan yegene bagtly bolun, barynere batyk gitsin. Minnetdar sag bolan arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Şeýlekin döwre wap bagyt toýlaryňam her bir hasta halal türkmen ojaklaryna ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilek edýäs. Toýa gatnaşýan ähli hormatly mehmanlaryň adyndan Bahar Gülü özüniň münasip ornuna ornaşyk oturmagy ruhsat berýäs. Oturyň ornuna şoňylar. Mehriban adamlar toý saçagyna beleg berýän naz onagmatlardan iýiçi oturmuş täýleriňiz açyk bolsun. Dawaramyzy ilimizde toýlanýan şeýlekin döwre wap bagyt toýlaryň esasy sebäpkärni ýagny duýgularyň şahsy mukaddes söýgüni taryplaýan bir ajaýyp aýdym bilen dowam edýäs. Ol aýdymy bugün siziň hyzmatyňyzda bolýan älim aýdym sağ sopary dogonlar, Hlas Wefa Ýowbasarowlar ýerine ýetirýärler. Başna. Her arzum bolsodum yanımda dünyada bagtly men sen bilen bağımda bülbüli men sayrayan dilberi bilece tay bolaly mehribanym menin oh
Paş edip sevgimi bu köngülümün töreni Bağtımızı bile bağlalı uzat ellerin bana Geceler ayımsın sen gündüzleri humayım men Bağtımı yar bile bağlalı mehriban yarım O vatan gözlerim mehirli sözlerim Cana canım benim söylenim benim O vatan gözlerim mehirli sözlerim Cana canım benim söylenim Arzuları sepläp bir-birine umytdan joş alýan sil bolup ýaşa. Bagtyar durmuşda tapıp ornuňy köpelip bir owa il bolup ýaşa. Çyğlansa bagytdan çyğlansyn gözler, yürekden ýürege ýol salsyn sözler. Eger duman çağın düşünmeseler sen hemme düşnükli dil bolup ýaşa. Asuda jahandan daş tursun afat. Agdy bir ojoklar bolsun parahat. Bu dünýe bir aşkdan gurulan imarat. Oňa bize berjek dur bolup ýaşa. Ine şu bagtly-bagtyar fursatlarda bugün toya gatnaşýan ähli hormatly myhmanlaryň adyndan ne bugün sizin hyzmatyňyzda bolýan Älim Aýdym Sa soparynyň adyndan dawaran gaýtaranmajak fursatlaryna ýokary hili video hyzmatlary ýerine ýetirýän Älim video studiýasynyň ähli video operatorlarynyň adyndan dawaran hyzmatyny bolýan berdi fotografyň adyndan şeýle-de Döwran göçme toy mekanynyň ähli işgärleriniň adyndan biz toýuň eýlerini däde baýtlar bugünkü toýly günler bilen tüý sürekden mübarekleýär elmadama bayram geldi agamadan nargul gelne jemeden döwletli gapsyndan döwletli işiginden diňe toy diýip ätdenbegini dilege diýär. Dawaramyzyň sebäpkary ine bugün ödüniň iň ýürege ýakyn mehriban insanlarynyň gurşagyna ödüniň bagyt toýun toýlaýan Bahargul sizde uzak hem bagty durmuşardy we diýär kemişe öz saýlan ýigdiň bilen beri-beriňizi söýüp hemde syýlap ýakynlaryňyzyň syýlagyna hormatyna münasip bolup ýaşaň. Öz söwür ýarynyň ojagyna bagyt eçilýän we diňe şol ojagdan bagtyny tapýan gelinleriň hataryna bolmaklaryňyzy dilege diýär. Enem dawaran ýene-de arzuwlar bilen dowam etmek üçin Bahargul'un mehriban jorasyny Merjeni ul hormat bilen dawaran mikrofona çagyrýar. Merjeniň eň ajaýyp arzuwlaryny dawaramyzyň sebäpkarynyň adyny beýan edip toýmady dowam etmekligini haýyş edýär kelim. Bahargul'un mehriban jorasy Ediz boýdaşy Merjen ajaýyp arzuwlar owadan dilegler siziň bilen. Başna. Boýdaşyň bahary bagtly bol baranlaryň aýagyny. Ýadygarlyk toý sowgatlar bar kabul edýäs. Ine tarpydyrya sag bolan arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Gowşaran sowgatlaryňdan bugün kowadan günden toýly günden ýadygar galsyn. Toýmadan hormatly myhmanlarynyň bir näçesini 82-nji orta mektebiň agdy bir mektep jemagatynyň adyndan toý gutlajak myhmanlarymyzy, hormatly mogallimlary, hormatly mektebi işgärlerini ul hormat bilen dawaramyzy mikrofona çagyrýas. Gelek hormatly myhmanlarymyz 82-nji orta mektebiň ähli işgärleriniň adyndan iň gowardygulary diýede baýtaryň adyna dawaramyzyň sebäpkarynyň Bahargul'un adyny beýan etjek hormatly myhmanlarymyz. Ähliňizi agdy birlikde bilelikde dawaramyzy mikrofona çagyrýas. Gelin toya ajaýyp arzuw dileler bilen gatnaşýan hormatly myhmanlarymyz. Ýoldaş mogallimler, hormatly mektebi işgärleri, ähliňizi çagyrýas, ol hormat bilen etrabyň 82-nji orta mektebiniň ähli işgärleriniň adyndan iň gowardygulary beýan etjek hormatly myhmanlarymyz. Toýly günde hoş gördük. Başna. Bahargul batly ol, batly ýaşak.
Bahar bol, bagtly bol, bagtly yaşa. Harman bayram geldi, toyuňyz gutly bolsun, toýlaryňyz toýulaşsyn, gyýdyňyzdan bagty bolsun. Bahargül dünýädäki iň bagtly gelleriniň biri bolgaýsyn, sowudma. Bahargül bagtly bol. Bahargül bagtly bol. Bahargül bagtly bol. Bagtly gyýlan biri bol. Baharul bagtly bol, bagtly yaşa. Minnetdarlyk bilen ýasa bolan arzularyňyz hatyr bolsun. Siziň hem işleriňizde sürlük, maşgalaryňyza agdybelik arzulaýas. Ýadygarlyk toý sowgatlary mowşurlaýany ýaňy arzuwaýdan hormatly mehmanlaryň adyndan gowşuryjak sowgatlaryň bugünkü owadan toýly günden ýadygar galmaklygyny dilek edýäs. Minnetdarlyk bilen ýasa bolan, toýlaryňyza gaýtsyň, arzularyňyz hem hatyr bolsun. Illi ýanglanjak aýdym sadaraň aslynda dabaramyň äkli mehmanlaryny, äkli Dädebaýewlaryň äkli dost ýarlaryny, Bahargülüň äkli dogan garandaşlaryny, mähriban boýdaşlaryny, döwletli maşgalaryň agdyber goňşlaryny tans meýdançamyzda görmek isleýäs. Ine bugün öýleriniň täzelikleri baý repertuardan ornalan joşguly aýdym sadary bilen siziň hyzmatyňyzda bolýan älim aýdym saz sopary doganlar, ihlas göpa, ýowbasarlar dawaramyda diňe siziň göwnüňizden turjak aýdymlara sadary beslep dowam edýär. Onuň hem aýdym sadara bizden tans etmek şatlanlygym sizden. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Hemen toýly güni hoş gördük, işleriniz açyk bolsun. Bahar gaýt, bagtly bolan, bagtly ýaşaň, toýuňyz gutly bolsun. Döwletli gapyňyzdan mydama toýdy gelmek hem näsip etsin. Toýlaryň gutly bolsun. Mehribanlar, toýumyza owadan aýdym saatlarymyz bilen dowam edýäs. Hemmeňizi orta tansa çagyrýan. Tan soyna
senden başka kovlukman. Hey hovluk yan, sen yanı hovluk yan. Yok bana senden başka kovlukman. Seni men gördüm heriş ondan soň boldum deli. Sesini eştesim gelýär bolmay kullarım. Seni men gördüm heriş ondan soň boldum deli. Sesini eştesim gelýär bolmay hovluk yan, sen yanına hovluk yan. Yok bana senden başka hovlukman. Hovluk yan, sen yanına hovluk yan. Yok bana senden başka hovlukman. Let's go. Her seher turyan görýän yanımda seni yok bilýän. İçim gürledip gülýän gülsümde seni bölýän. Her seher turyan görýän yanımda seni yok bilýän. İçim gürledip gülýän. Hovluk yan, sen yanına hovluk yan. Yok bana senden başka hovlukman. Hovluk yan, sen yanına hovluk yan. Yok bana senden başka hovlukman. Hovluk yan, sen yanına hovluk yan. Yok bana senden başka hovlukman. Hovluk yan, sen yanına hovluk yan. Yok bana senden başka hovlukman. Devam et ya. Ya. Sağ sağ. Kim sana bu kadar güzel dedi? Bu aşkın günahı vebali seni. Gözlerim olayın farkına vardı. Sen ne tatlı şeysin, adın ne senin? Geceleri yokuma gel yüzünü görüm. Senin ile doya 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 danışım. Yuxularım ara sıra çin olabilir. Geri açıp yüreğimi suya danışım. Dayan dinme danışma, gelin küllün allı men. Düşüm arxanca her gün, kara külgen ollu men. Ay kız bu ne güzellik, sen laf şekersen bal sen. Verrem bütün dünyanı, benim yanımda olsan. Seni yanan benim için doğurmuş canım. Hamurunu benim için yoğurmuş canım. Seni yanan benim için doğurmuş canım. Hamurunu benim için yoğurmuş. Ben senin ananın ellerinden öpeceğim. Allah'ın emriyle isteyeceğim. Eğer bana kızıp da asla olmaz değilse, inan bu dünyanı yakarım bebeğim. Son, iki, üç. Vay vay.
şeker sen bal sen. Verrem bütün dünyanı benim yanımda olsan. Koşulsun hemme şadlanıp dine, dans edelim toy günü biz bile. Biz bugün asla durmalı. Gel şovkunumuz kalsın bu gece. Biz bu gecede kaldırıp eli, oyunu şadlığa doldurup bu günü. Biz bugün yine toyda şarkı çalalım günü. Biz bugün yine toyda balık dilelim yaşlara. Oyna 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 bulsa da gel bir de boşuna. Gel kırada durma durma. Oyna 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 bulsa da gel bir de boşuna. Aydım aydım kimlen bir bilen. Sasa Sen aklımı yalyam, sen yüreğimi yalyam. Şey dip bana bak yan, sen beni yak yan. Sen aklımı yalyam, sen yüreğimi yalyam. Şey dip bana bak yan, sen beni yak yan. Biz bu gecede kaldırıp eli, oyunu şadlığa doldurup bu günü. Biz bugün yine toyda şarkı çalalım günü. Biz bugün yine toyda balık dilelim yaşlara. Oyna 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 bulsa da gel bir de boşuna. Gel kırada durma durma. Oyna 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 bulsa da gel bir de boşuna. Aydım aydım kimlen bir bilen. Let's go! Oyna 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 bulsa da gel bir de boşuna. Gel kırada durma durma. Oyna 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 bulsa da gel bir de boşuna. Aydım aydım kimlen bir bilen. Gerekirler malatsı. Tadedellere minnettarlyk bildirýäs. Mehriban adamlar işlerine de açyk bolsun da baramy ýene de arzuwlar bilen dowam edýäs. Indi toýmadan hormatly mehmanlaryny Bakargülüň aýakly klassdaşlarynyň adyndan arzuw aýtjak, toý gutlajak mehmanlarymyzy ul hormat bilen de baramydan mikrofonyna çagyrýas. Gelen klassdaşlar bir jem bolup arzuwlaryňyzy, dilekleriňizi beýan etseňiz. Aýaklyňyzy ul hormat bilen de baram mikrofonyna çagyrýas. Ine bugünkü Owadan toýly günde däde baýyplaryň döwletli ojagyna toýlanýan Bakargülüň bag toý bahanasy bilen ýene de bir saçaň başyna jem bolup birek bilen diýdarlaşýan klassdaşlar aýaklyňyzy ul hormat bilen dawra mikrofonyna çagyrýas. Ine bakaran aýakly klassdaşlarynyň adyndan iň gowardyglar beýan etjek hormatly mehmanlarymyz. Ul hormat bilen çagyrýas. Gelen siziň aýaklyňyza hoş gelipsiňiz diýär arzuwlar sizden başyna. Klassdaşım Baharul Bahtlıol, gelip bilmän alan klassdaşlarymyň adyndan mutlaýyn, tawgatynda. Klassdaşım Bahar Bahtlıol. Klassdaş Bahtlıol, feýeniň bilen bir ömür bagtly ýaşasa otymda. Klassdaşym Baharul Bahtlıol. Sowgatlar kabul edýär, aýakly klassdaşlarynyň adyndan Bakargülüň niýetlenen toý sowgatlary gowşurulýar.
tarqıdır ya, sağ olun. Kutluk sözler devam ediyor. Boydaşım bahar batlı ol baran yerin ayağın düştün. Sağladım. Lahtasın baharlı ol, bağıtlı ol. Ne tarqıdır ya, sağ olun. Sizin arzularınız hatır bolsun, ne goşarjak soğuklarınızdan toylarınıza gaýtsyny dile edýäs. Toýbada hormatly mehmanny Tädegül doktorum ul hormat bilen dawara mikrofona çagyrýas. Hormatly Lukmanymyz gelin. Sizin ajaýyp arzularınızı, owadan dileklerinizi ediş fırsatı beýan etmekliňizi haýyş edýäs. Toýbada hormatly mehmany hormatly Lukmanymyz ajaýyp arzular sizden. Hoş gördük başına. Sağ olun. Benim bakar gülüm batlı olman ardı öten. Baran yerine ayak düştün. Soğudum ma koşurma ruhsatın. Sağ olun, arzularınız hatır bolsun. Ýadygärlik toý sowatlary hormatly mehmanymyzyň, hormatly Lukmanymyzyň adynan oşurylýar. Tarqıdır ya, sağ olun. Sizin arzularınız hatır bolsun, işleriniz ötürlük arzulayas. Şimdi öýlenýän ýigden dawara gatnaşýan mehribanlaryna, ýagny hormatly udularymyzyň äklisini ul hormat bilen dawaramyzyň mikrofonyna çagyrýas. Täze waýflaryň, täze garyndaşlarynyň adynyň arzu goýjak, toý gutlajak mehmanlarymyz, hormatly udularymyz. Sizin hem jem bolýup arzuwlaryňyzy, dileklerinizi dawaramyzyň sebäpkäriniň, ýagny öz gelirliňiziň adyna beýan etmekliňizi ul hormat bilen haýyş edýäs. Yine bugünkü ajaýyp toýly günne bayram geldi agamazyň Nargül gelinejemiziň döwletli ojagyna toýlanýan, Bakargülüň bagyt toýuna gatnaşýan, ertirki günne ony ak arzuwlar, ýagşy dilekler bilen ýar ojagyna kabul etjek hormatly mehmanlarymyz, öýlenýän ýigden dawara gatnaşýan ähli ýakynlary, mehribanlary, hormatly udularymyz. Siziň ähliňize garaşýar hormat bilen bir jem bolýup arzuwlaryňyzy beýan etseňiz, toýmada hormatly mehmany, hormatly udularymyz. Öýlenýän ýigden dawara gatnaşýan ähli ýakynlar mehribanlary, gadardan udularymyz, döwletli maşgalanyň artgaly ojagyň täze garyndaşlarynyň adynyň ardy goýjak, toý gutlajak mehmanlarymyz. Udular hoş gördük başyna. Erdiden başlap gelmez olacak. Bahargül Soğudum ma maşgalamyň adynyň. Sağ ol. Ertik toýmada da hemmäňiz çagyrýan. Sağ olun. Ertiden başlap goňşum Bahargül toýuň gutly bolsun. Allah can durmuşyňym şunky al owadan bolsun. Ertirden başlap daýdan boljak bahar bagtly ol. Bagtly ol. Baharul bagtly ol. Ertiden başlap gelejem boljak bahar bagtly ol. Ağa bilen gelejeme hyzmatyň öýersin. Ertiden başlap gelejem boljak Baharul bagtly ol. Däde menen nime garrejeme hyzmatyň öýersin. Ertir toýmada da çagyrýar. Ertiden bolsak diýenim boljak bahar bagtly ol. Ejekem öýüne hyzmatyň öýersin. Dowudyma. Sowgatlar kabul edýäs. Ýene de gutly sözler bar. Baharjan bagtly ol. Men bagtly diýen gellerden bagtly ol. Sağ ol. Öýlenýän ýigden mehribanlary, sowgatlar goşurýarlar. Köp sağ olun. Udularymyz arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Goşurýan sowgatlaryň adam toýlaryňyza gaýtsyň. Siziň hem tutan toýlaryňyz oň bolsun, başlanan toýlaryňyz şowly tamamlansyn. Indi toýmadan ýene de bir hormatly mehmanny Bakargülüň hormatly göbek atasy Kaky doktorum fırsatda ul hormat bilen dawaramyzy mikrofona çagyrýas. Toýmadan şol hormatly mehmanyň ajaýyp arzuwlaryny dawaramyzyň sebäpkäriniň adyna beýan etmekligini
Ayratin ul hormatlyň haýyş edýäs. Haga doktora garaşýas ul hormatlyň. Onu da garamyny ýene dardylar bilen dowam edýäsine hormatly Lukmanymyz gelip ýetýänçe Bahar Gölüň ähli agalarynyň mähriban gelnejeleriniň arzuwlaryny beýan etmeklerini haýyş edýäs. Ähli ejekelleriniň da bara mikrofona çagyrýas. Mähriban dogonlaryny ähli yegenlerini ul hormatly da bara mikrofona çagyrýas. Gele hormatly agalar, ähli gelnejeler, mähriban ejekelleriniň ählisi, Bahar Gölüň ähli dogonlary, ähli yegenleri Jem bolup arzuwlaryňyzy beýan etmeklerini haýyş edýäs. Gelen ähli ejekeler, gelnejeler, agalar, dogonlar we yegenleriň ählisiniň adyndan arzuw aýtjak, toý gutlajak gadardanlary bir jem bolup arzuwlaryňyzy, dileklerinizi beýan etseňiz. Ähli agalar, gelnejeler, ejekeler, dogonlar we yegenler toý gutlaýarlar, arzuw edýärler. Başna. Sağ olun, doğancığım bağıtlı ol, barın yerin ayağın düştün, müdama gülür yüzün solmasın, ağa gelinece, neşlor yal, ağa kece oğratışını diyali, ağa kece vel gelin çürmek, netiyip ettin, müdama toy dik geleyli, toğudumuz var. Yurcin bayram geldi, harman gelin, anhaşun ilkinci perdentin bağıt toyun toylava tiyirsunuz, Bahar Gül gıydımız bağıtlı bolsun, koy üyü gelenini gülüp kestin. Bayram geldi, harman toyuňy gutly bolsun. Bahar Gül bagtly bol. Baran ýeriňe aýagyň düşsün, hemişe gülüp oýnak gel. Sag bolun. Bardağın Bahar Gül bagtly bol, baran aýagyň düşsün. Doğanım bahar bağıtlı bol, koy durmuş ýoluňam, etil bahar wägülleri ýaly açyk bolsun, sowgadymyz bar. Sağ ol, doğanım Baharcan, bağıtlı ol, baran yerine batıp, sarıyak ýaly ýokup gitmeňi arzuw edýän agynjanyň öýüne de hemişe gülüp gelip göt, durmuşyňam bahar wägülleri ýaly odan bolsun, sowgatymyz bar. Aytan, bağıtlı oldy. Doğanım Bahar Gül bagtly bol, sowgatymyz bar. Baharjan bagtly bol, baran ýeriňe aýagyň düşsün. Ejekem bahar bağıtlı ol. Dayda bağıtlı ol. Ejekajan bağıtlı ol. Ejekejem bağıtlı ol, bağıtly ýaşa. Ejekajan bağıtlı ol, bağıtly ýaşa. Moskvada kağmadyny sowgudym. Arzuw eden mähribanlaryň adyndan da baramyzyň sebäpkär niýetlenen toý sowgatlary gowşurlýar. Mene tarqylar ýa sag bolan, arzuwlaryňyz hatyr bolsun.
Goşuran sowgatlaryň adam toýlaryňyza gaýsyn indi. Bahar gülüň ähli daýlaryny, ähli daýdalaryny we ähli çıkallarynam ul hormat bilen dabara mikrofona çagyryasyn. Şol arzuwly mehribanlarynyň hem ajaýyp arzuw dileklerini dabaramyzyň sebäpkarynyň adyny beýan etmeklerini haýyş edýäs. Ähli daýlar, ähli daýdalar we ähli çıkanlar jem bolup arzuwlaryňyzy, dilekleriňizi beýan etmeklerini haýyş edýäs. Bahar gülüň ähli daýlary, daýdalary we ähli çıkanlary. Ene şeýlede Kädir Kuwatda Russiýa Federasiýasynda iş taparyna ýören çykany Aýmyr adam özüniň iň gowy arzuwlaryny, gyzgyn salamly sözlerini Bahar gülüň adyna ýollaýan Aýmyr Atşanyň arzuwlary hatyr bolsun diýip dilek edýäs. Ene şu fursatda ýörete Aýmyr Atşanyň arzuwlary siziň dikkatyňyza ýetirilýär. Bahar çıkanın balıklı olun. Toylar dovamlı oldu. Çıkancığın bahar balıklı ol. Barın yerime ayağın düştün. Nesip olsa inneki şoğullar oğul toyguyu toylarına oturmak, barıp görmek, oturmak nesip etsin. Barıp bilmerdik. Yaman görmem yollar yapıp. Bir yel şarpyp arzuwlara goşla eýlen mehribanlar Aýmyr Atşanyň Moskwadan ýolan arzuwlaryny dinledik. Indem ähli daýlar, daýdalar çıkanlar toy utlaýarlar başyna. Sağ olun. No bahar ýegenjigim bahar bahtly bol. Baran ýeriň aýagyň düşdün, hyzmatyň berdin. Özüň ýaly owdan bol. Toýuňam gutly bolsun. Şu elmidama toy diýip gelip durmaňy arzuw edýän. Sağ olun. Etkilji bagmy görme basar. Toz verenin için köp sağ olun. Bahar uliyegenim toyun kutlu bolsun. Elmi tama gülü oynak edin. Baranın bilen koşagarry gaýdyn. Öz adımdan hem Leyla gyzymiň adından soğudum mar goşurmagy ruhsat et. Al gyzyl dedim. Bahar gül toyun kutlu bolsun. Baran ýeriňe aýagyň düşdün. Baran ýeriňde adyň gelinäl de gelinjan bolsun. Hyzmatyň buyursun. Ataň öýüne ilmidama gülük gelip gülük git. Edil şuňky ýaly durmuşyňam şuňky akpata geyşiň ýalym owdum bolsun. Owdum ma? Yegenim bahar ulqut. Bagtyň gutly bolsun. Elmidama bagtyň bahar bägülleri ýaly açyk bolsun. Soğudum mar goşurmary tutup. Bahar uliyegenjigim batly ol. Bahar uliyegen batly ol. Ejekem öýüne elmidama gülüp gelip gülüp git. Bahar ul batly ol. Baranyň aýagyň düşsün. Bahar ul batly ol. Bagtly ýaşa. Baran ýeriňe aýagyň düşdün, hyzmatyň buyursun. Ýegenjigim bahar ul batly ol. Baranyň aýagyň düşsün, soğudum. Ýegenim bahar batly ol. Sen ýigitiň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Bagtly ol. Soğudum. Yegenim bahar batly ol. Çıkan bahar ul bagtly ol. Çıkancan bagtly ol, bagtly ýaşa. Bakul çıkan bagtly ol. Bakul bagtly ol. Dünýadaky iň gowluklar arzuw edýän. Uýsujaka saňa da terpaýma. Bahar ul bagtly ol. Baran ýeriň aýagyň düşsün. Ene ataňa ýaly hyzmat edip bolan baran ýerinde şolar ýaly hyzmat edip tilkadan aýdyn. Yegenim bahar bagtly ol. Yegenim bahar gül bagtly ol. Baran ýeriňe aýagyň düşsün. Ejekem bilen öýüne madama gülüp gelip gülüp gitge. Soğudumma. Bakıcıga bagtly ol. Tamsa çık. Ak tüflim bara, ayaçın matara. Şavanan oğlalar bakıcıga matara. Bağlaydım, ataydım. Elimi kula yataydım. Elimde kukulun. Dazam cana geteydim. Bakul ýegenjigim bagtly bol, bagtly ýaşa. Madama gülüp gez. Bakul bagtly. Hemişe gülerim. Solmak. Boldy maňa berem. Çıkanım batly ol.
Dayda toylarınız oň bolsun. Çıkanım baharcan bagtlar, goý bagtyňam özüň ýaly odan bolsun. Güler ýeziň hiç gaçan solmasyn. Şuly gülüp gülüp kelip dur. Yegenim bahar ol bagtol bagtlaş. Ardu goýdan mehribanlaryň adynan sowgatlar bar kabul edýär sowgatlary. Minnetdar Kadiriyat köp sağ olun. Senin mardularınız hasıl olsun. Kaka doktor ul hormat bilen dawara mikrofonna çağırýas. Hormatly mehmanymyz, hormatly lukmanymyz başla. Sağ için sağ olun. Yaşlı atlar yaşlılarda atlanlı. Türkan atı hava bayram geldiğin kıyıdın hava batlı olsun. Benim göve kıydım dedi. Göve kıyda edecek arzum bağtakta fikir etsin. Elmedamı batlı olup şol bağtar dedi. Elmedamı şükür etsin. Gelenine gidenine hava karşının hiç vakti çitilmezliğini beni arzu edin. Uzak ömür berk can sağlık berge Allah Teala. Uzak ömür uzak yaşa. Minnetdar sağ olun. Bu el sarpayla dedi adamlar. Ýadygarlyk sowgat bar ýürüýse de baramyzyň sebäpkarynyň adynan hormatly agamada. Neyin gowdylar bilen boşalýan toy serpaýlar bugün gajaýyp günden ýadygar gasyn. Köp sağ olun. Ha gajanyňa sağ bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Minnetdar Kadiriyat. Indi toýmada hormatly mehmanlaryň ýene-de bir näçesini öýlenýän ýigidiň dowaslarynyň ulu hormaty bilen dawaramyzyň mikrofonyna çagyrýas. Hani öýlenýän ýigidiň dowaslary siziň hem ulu hormaty bilen ilki bilen toýxanamyza gelmekligiňiz soňra da dawaram mikrofonyna gelip ajaýyp arzuwlaryňyzy beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Dawaram hormatly mehmanlary öýlenýän ýigidiň dowaslaryna garaşýas ulu hormaty bilen. Ine dostluk hakda poeziyamyzda ýüzenleri hoşga şygyrkän beýik urubagçy Omar Hayyam dostluk döwlet tämizligin gözbaşy çyn dostuň aýagyna goýýaryn başy diýse Gurbannazar Izizow dostu näçe serpaýetseň az ýaly näçe söýseň şonço söýüp ýörmeldi. Ine şeýle wasfala aýyk dostlar bugün iň gowy arzuwlary kalybyny beslep toýa gatnaşýar ediler. Öýlenýän ýigidiň dostlaryna garaşýar biz ul hormat bilen dawaram hormatly mehmanlary hormatly udalarymyzdan öýlenýän ýigidiň dostlary, ýigitler gelin. Dawaram mikrofonyna çagyrýas öýlenýän ýigidiň dostlaryny. Har gelip hormatly mehmanlarymyz öýlenýän ýigidiň dostlary, ýigitler hoş gördük toýlugunda. Başla. Bahar ol dostum adatlan bagtly ol bagtly ýaşa. Hormatly gudalar sizden bertek tutuljak toýumda çagyrýar. Adat dostum bilen bagtly ol bagtly ýaşa. Bahar ol bagtly ýaşa dostum. Oğudumyza. Öýlenýän ýigidiň ýollan söýgü çemellerini gudalarymyz el şarpyp gowşurýarlar.
Ekler köp sağ olun. Adolarınız hasır olsun. Öýlenýän ýigdiň adından goşurýan sowgatlaryň adam sowgatlaryň düşmesi bolsun diýip edýäs. Hele nedide adamlar davaramydy ýanglanjak joşgul aýdymlara saadary beslep dowam edýäsine aýdym saadaryň atsyna toýmadyň äklime ýykmallaryny ýagny bu ajaýyp günni bu toýly günni toý eýleriniň däde baýyplaryň şatlygyny tans edip paýlaşmasy ýani äklime ýykmalary we davaramydyň sebäpkaryny tans meýdançamyzda görmek isleýär siziň äkliňiz üçin ihlas we dowam edýär. Ştayda Rossiyada iş taparına yören çıkan Aymratçanın adından odan aydym sağlarımız bilen tanışlarımız devam edýär. Hemmeňiz orta tanışa çagyrýar. Gel gel. Ya. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Sa sa. Sana men diye bilmen tenha koyup gitmemeli. Acı hizranın elinden ölürmen. Yedidim suratına her yolu sallığım nazar. Seni mağa söydürün vak bu yürekle. Ay günüm elden alan, kararım elden alan. Özünü menden alan, nerede seni yar? Ay günüm elden alan, kararım elden alan. Özünü menden alan, nerede seni yar? Gel gel, gel yine yıllarımız yarıştın. Gel gel, gel yine de fenerimiz alıştın. Gel gel, gel yine yıllarımız yarıştın. Gel gel, gel yine de fenerimiz alıştın. Ay sana gitsin. Sana men diye bilmen tenha koyup gitmemeli. Acı hicranın elinden ölürmen. Yedidim suratına her yolu sallığım nazar. Seni mağa söydürün vak bu yürekle. Ay günüm elden alan, kararım elden alan. Özünü menden alan, nerede seni yar? Ay günüm elden alan, kararım elden alan. Özünü menden alan, nerede seni yar? Gel gel, gel yine yıllarımız yarıştın. Gel gel, gel yine de fenerimiz alıştın. Gel gel, gel yine yıllarımız yarıştın. Gel gel yine de fenerimiz alıştın. Gel gel, gel yine yıllarımız yarıştın. Gel gel, gel yine de fenerimiz alıştın. Gel gel, gel yine yıllarımız yarıştın. Gel gel, gel yine de fenerimiz alıştın. Yaşlığımda söydüm, yüreğim küseye. Uğrunda yaktın la söylerim ben seni. Yaşlığımda söydüm, yüreğim küseye. Uğrunda yaktın la söylerim ben seni. Söylerim ben seni. Gel gelme yanıma, yara salma canıma. Bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Gel gel yanıma, yara salma canıma. Bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Gözlerim gözleyen malakatı yuvadın. Kara gözlü şirinim, karayan sen yoluma. Gözlerim gözleyen, yüreğim kütüye. Gel gelme yanıma, yara salma canıma. Bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Gel gel yanıma, yara salma canıma. Bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Son son. Ay geri gel.
canıma, bugün senin şanına kagıldı ben sana. Gel gelme yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına kagıldı ben sana. Gel gel yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına kagıldı ben sana. Sol gozorga bahanalar tapsa tabar. Sen beni yüreğime eğilip algan, sen mağlamazsan, sen mağlamazsan. Kapkara gözler, aytıldı sözler, yüreğinde aslan yüreğinde. Sen beni yüreğime eğilip algan, sen mağlamazsan, sen mağlamazsan. Kapkara gözler, aytıldı sözler, yüreğinde aslan yüreğinde. Yüreğinde aslan yüreğinde. Sen beni yüreğinde eğilip algan, sen mağlamazsan, sen mağlamazsan. Kapkara gözler, aytıldı sözler, yüreğinde aslan yüreğinde. Yüreğinde aslan yüreğinde. Sen beni yüreğinde eğilip algan, sen mağlamazsan, sen mağlamazsan. Kapkara gözler, aytıldı sözler, yüreğinde aslan yüreğinde. Hani kudalar klaslaşlar hemen şadiyan tam dedi ya. Sağ sağ. Belleri ince, saçları sırma, gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Belleri ince, saçları sırma, gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Bak bak, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Bak bak, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Yüzleri elvan, sözleri nazik, lebleri kiraz. Kıza bak, kıza bak, kıza bak. Yüzleri elvan, sözleri nazik, lebleri kiraz. Ah, anasının kızı şu. Bak bak, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Bak bak, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Ya sağ sağ. Gerekirler.
taş gibi kızsın maşallah. Bak ellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Allah Allah ya baba, ve selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, ve selam aleyk ya baba. Sidi Manzur ya baba, ve Manzur ya baba. Sidi Manzur ya baba. Seni inni femel demi, kü femel demi, fensiz mendeli, sevin mendemi, femel demi, kü femel demi, fensiz mendeli, sevin mendemi. Ya ye koko jumbo ya ye, ya ye koko jumbo ya ye, ya ye koko jumbo ya ye. Coco Jumbo ya ye. Dale de grup alegre Macarena, Walter Cacalia y a Casabuna. Dale de grup alegre Macarena, hey Macarena. Dale de grup alegre Macarena, Walter Cacalia y a Casabuna. Dale de grup alegre Macarena, hey Macarena. Hey Macarena, let's go. Gena Muna imgır kumena Mera jutta hai Japani ye patlun Englistani sar pe la topi Rusi fir pe dil hai Hindustani Mera jutta hai Japani ye patlun Englistani sar pe la topi Rusi fir pe dil hai Hindustani Dale, dale don dale Pakwe suko gale Pakyon mare gale Lako sana gale Wendale dale Dale don dale Pakwe suko gale Pakyon mare gale Lako sana gale Wendale dale Okay Woo Yeah Okay 1, 2, 3, 4 Hashtag Booby Gal. Hashtag Booby Gal. Shotgun go on, yes!
Nara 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 geleyken gül nara Sen uğrunda bollum men deli divana Nara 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 geleyken gül nara Sen uğrunda bollum men deli divana Nara can gül nara Sensiz geçmesin koy günüm himayım Kabul et çıdamok enne gül narım Doşurup seni bana berse Hudayım Deli men divana yar Doşurup seni bana berse Hudayım Deli men divana yar Nara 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 geleyken gül nara Sen uğrunda bollum men deli divana Nara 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 geleyken gül nara Sen uğrunda bollum men deli divana Nara can gül nara Aşıklık toruna düştüm gül narım Balık sen denize asmana ayım Doşurup seni bana berse Hudayım Deli men divana yar Doşurup seni bana berse Hudayım Deli men divana yar Nara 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 geleyken gül nara Sen uğrunda bollum men deli divana Nara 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 geleyken gül nara Sen uğrunda bollum men deli divana Nara can gül nara Maşallah. Son 2 3 Arkadaşlar için devam ediyet berekeler.